Salam Turkmenportal web saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňüňizde Turkmenportal bolsa Durmuş Duralgasy gepleşigimiz. Durmuş Duralgasy gepleşigimiziň bugunky täze sanynyň hormatlanýan mehmany bolsa dutar sadurany ussatlyk bilen çalýan halypamyz Ali Şammyýew. Halypa bugun sizi gepleşigimizde hoş gördük. İlk bilen gepleşigimizde çakylymyz kabul edip gelen üçin size köp sag bolsuňyzy aýtýas. Indi sowalarymyza başlasak, saat çalmak bilen meşgurlanyp haçan başladyňyz? Birinçile Turkmenportal şu internet ulgamyna çağıranız üçin köp minnetdarlyk bildirýän. Bu tarzın otuny mektep okuwçy döwründen başlap bir dutar saduran öwrenip odan bir obamyzda bir Türkmenistanyň atlaryny bagşy Atwarazow diýip halypamyz bardy. Birinji dutar tutup saat çalmany şo halypadan öwrendik. Ondan soňra Türkmenistanyň atlarynyň sadanasy ýazelyk wady halypadan tälim almak meýesser etdi. Soňra da näme bir aýdym saat ulgamyny gözetimi ýeň etmek, bundan şulurdan bir bilim almak üçin Maýakuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa geldim. Okuwam näme okap üstünlikli tamamlap saýdym dowam etip gelýär. Dowam etip gelýärsiňiz. İlkinjigede köpçüligiň öňünde haçan we nirede dutar çaldyňyz? İlkinji bir halkyň öňüne çykyp bir saat çalyp bilýänimi görkezmek üçin bir sadanna yaşlaryň arasynda, orta yaşlylaryň, uly yaşlylaryň arasynda tapbyrlaýyn bir beýsleşik geçirli şo wagt mektepde men 8-nji synapda okuýardym. Şonu birinji gedek şo beýsleşige gatnaşyp, şonu da maňa ikinji ýeri eýelemek nesip etdi. Ana şuň kär şol 8-nji synapda diýäňiz. 8-nji synapda. Elbetde. Siziň pikiriňizçe alaga dugutlaryň beýleki saat gurallaryndan tapawdy näme? Bir dutar diýen saat gural buň aňarsy haýsa bir saat gural alanda da bir şoň bir biziň döwrümizde gelip ýeten möhleti döwrü wada. Emma dutar saat guralaryň aňarsy 1,5 müň ýyllykdan habar berýär aňarsy. Onsoň men öz pikirimçe bütün dünýäň hemme saat guralaryna dutar saat guraly şoňa düzgüni deňelýär. Şu deňelmek üçin bir sunwat bir ýerden ýaýrak gitmeli, başyna sunwatyň başy bir ýerden saatyň başy ýaýrak gitmeli. Şoň üçin şu dutar saat guraly men öz pikirimçe sunwatyň düýü hasap edýän. Sebäp her bir çekiwe, her bir beýiklige, pesligine düzöňde hemme döwletiň saat guraly bilen goşulyp bilýär. Öz başlagym aýratyn öz çekiwi, öz çalynşy aýdylşy bar. Emma Türkmen saat guralaryny çalýan halypalarymyzyň çalan mukamlary bar. Beýik bir agyr güýçli sarlanmaz bar da şeýle bir aýlaglar kyn. Beýleki döwletden saat guralaryny şol aýlaglar etmek gatym başardan ok şeýle bir agyr ýagdaýda ýerine ýetirýänlerim, agyr ýagdaýda ýerine ýetirýär, köplençe şonu ýerine ýetirip bolan ok. Emma Türkmen dutaryny haýsy saat guralaryň haýsy bir çylşyrymly, tilsimli, aýlagly saatlaryň heňi bolsa, şoň hemmesini dutaryň düzgün ýagdaýynyň, ütdedilen ýagdaýyna edil şoň özüne girer ýaly şo sesi berer ýaly edip bolýar. Etip bolýar diýäňiz. Bolýar alaga indi dutardan söz açdyk. Gelin gepleşigimiň şu ýerine eger mümkin bolsa, siziň şu ajaýyp owadly çalýan saatyňyzdan bir näçesini bize de çalyp berseňiz ören hoşal bolardyk. Bir sözümiň şutaýyna gahrman arkadaşymyzyň, milli liderimiziň bir gurup beren bir ýaşlaň şäher diýip ak şäher arkadaşyň şäheri bir şoňa bagyş edip bir saz düzdüm. Şutaýda şonu ýerine ýetirip berýär. Başysyna.
çalyp beren sadyň üçin size köp sag bolsamy da aýtýas. Indiki sogalymyza geçýäs. Ala eger mümkin bolsa dutar guralyndaky çekewleri bize de gurrun beräýseňiz. Dutar sad guralyny esasy bir dutaryň öz düzülüşi var, oňa bir näme sad elemine kwarta düzülüş diýil ýa-da. Soň bir Ýewropa sadlaryny ve goňşy dowrunlyk Rus döwletleriniň sadlaryny çalmak üçin esasy iki taram bir çekiw edip haýsy beýiklikde haýsy tonna haýsy notada çaljak bolsaň aşaktan şo nota getirip ýok ortanam şoň bilen deň çekiwdi edip çalýar köpüne. Bir öz Türkiýe döwletlerimiz goňşy Türk Azerbaýjan döwletlerimiz bar. Bir Orta Aziýa döwlet we goňşy döwletlerimiň sadlaryny çalmak üçin esasy ulanýan çekiwlerimiz aşaky tardan ýokarky tary şo notaň birak tawa aşagyna dizýär. Aşagyna diýär. Awa şonda şo döwletlerde çalýan tarly sad guralyň sesini berýär. Odan şol bir esasy ulanýan üç düzünlerimiz bar da şonuň üçüsini ulanyp ýanky sadlary ýerine ýetirip halka ýetirýär. Elbette. Ine biz bilýärsiz siz bara daşary ýurt sadlaryny çalýaňyz. Haýsy ýurduň sadyny çalmak has, kyn we çarşylmly bolýar? Gurrunmyň şu ýerine biziň şu dutarda sad çalmak sunatyny, dutary ýasamak senetçilik sunatymyzy bütün dünýä UNESCO maddi däl gymmatlyklaryna salan maddi däl gymmatlyklaryna girden biziň milli liderimiz sunatymyzyň hak howunary gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza köp sawalsyny aýdýan şu dutar üçin bu edilen zat biz ýaly dutar sadanynyň bir öňüne şeýle bir uly yetmeli sepitler oýa. Bütün dünýäň UNESCO maddi däl gymmatlyklaryna girenden soň hem Türkmen dutany biziň hem beýleki döwletlerden köp döwletleriň sad guralarynyň adyny ýa özüni bilmeýän sad guralanmadan bahenidem. Şon ýaly o döwletleriň biziň bu dutarymyzy bilmeýän döwletleri şu Türkmen dutarynyň nähili sesi bar, näme çalyp bolýar. Hemme döwletiň öz sadyny çalyp bolýanyny görkezmek maksady bilen şu internet ulgamyna şu döwletiň sadyny çalyp men özüm şu internet ulgamyna girip başladym. Esasy çalmasy kyn sadlar birinji bilen öz halk sadlarymyz halifalaryň ýolundan ýörek çalmak gaty şuň jogapkärçilikli bu zähmet çekmeseň birazrak üstüne işlemeseň yeňil hiç adam ýok. Galanam esasy işlemeli birinji bilen haýsy döwletiň haýsy sadyny çaljak bolsaň ilkiden şo sadyň özüň öwrenmeli. Şo sadyň özüni öwrenýän ondan soňra onsoň dutary eliňe alyp onsoň şoňa düzüp şonu çaljak bolmaly. Ilki şo sady näme diýende bilmeli, öwrenmeli. Oň düzüňi, beýigini, pesini, giýiş çykyşyny hemmesini öwrenip onsoň dutary soň dowam etmeli. Aňsady ýok diýeňizde. Ýok, bu işlem hiç buň üstüne her bir ulgam internet ulgamyna goýan bir sadymyň üstüne iň ýeňil düşdi diýeni üçin işle. Üçün. Iň ýeňili maň bir hepde çekýänim bar. Şo 3 gün bir hepde diýeňizde ene şo 3 gün bir hepde üstünde işleňizde siziň isleýişiňiz ýaly saat çykýarmy? 3 gün bir hepde şu işleýän döwrüm men şo sady ýalňyş çalman dogry çalýan. O wagtdan almak näme häzirki ses aljy tehnologiýa bagly otturýar. Ýöne şo sady şo döwletiň adamlar dinleňde de maňa şonu ýalňyş diýip bilmez. Diýip bilmezler. Şonu diýip diýmez ýaly sen ulgamyňa goňşy Rus döwletinden şo bagşylan biriniň sadyny çalamda şo taýdan bir men ýanky internet sahypama
yalanna sen bizim sazmy näme ýalňyş çalyp oturýarsyň diýip men ýüzüme basmaz ýaly men şonu dogry çalmaly birinji. Dogry çalmak üçin hem öwrenmeli. Ýöne Hudaýa şükür şu wagt çalyp gelen intek bana şonu ýazana ýok. Galanam näme? Nesip bolsa dinlerler, baka bererler. Nesip bolsa. Alaga ýa-ni türkmen sazy iň bir çalmasy kyn bolan saz diýdiňiz sözümiz gowry bolmaz ýaly. Gepleşigimiziň şu ýerinde bir türkmen sazlaňyzdan ajaýyp ogaz bilen çalyp berseňiz ören hoşal bolardyk. Başysyna. Alaga şeýle gowy owadan saz çalyp berdiňiz. Edil katmeriň süýjülük tortlar ýaly süýjü saz çaldyňyz. Köp sag bolsun aýtýasyz. Eger mümkin bolsa indi şeýle ajaýyp sazdan soňam ýene bir näçe ajaýyp sazlaňyz dinläýeli. Başysyna dinle.
çalıp belen sadlaňyz üçin size köp sag bolsun aýtýas. Indi sowalamyza dowam etjäs. Alaga size köplenç haýyş etýänler elbetde saz çalıp bermeňizi. Şonda iň köp haýyş edilýän saz haýsy ýurdun sazyny sizden has köp isleýärler? İlk bilene bir öz tutarmızda şol halk sazlamız bir ağır bir almasy çalmasy kıyın sazlamız var. Şu beýleki döwletliň sazlan çalanda da 2 aşa 3 aşa diýen ýaly bir halk sazdan şey bir çalıp şu sahypaňa goýsana diýip paýş edýärler birinji bilen. Ikinji bilen hem esasy goňşy döwletliň sazlaryny haýyş eden oklarda şu haýsy bir ne goňşy döwletliň sazyn çalanda şu dutarda şu ýurtlaryň şu döwletliň sazlaryny çalyp bolýanny görkezýän üçin gaty ullakan köp sag bolsun aýdýan. Näme şu bizi internet ulgamyna şu sahypamyzda edýän işlemede baha berip bizi gollap näme bir ruhlanmyrjy sözler ýazyp şeýdip bizi ýerleýän illeşlemede de köp sag bolsun aýdýan. Näme bir başyň kısadan bir how bilen elbette. How berilip dursa joşar ýeder oturur. Näme ýa-da sazlan göreleri bara nesip bolsa. Elbette. Indi sowalymyza geçýär. Alaga özüňize täze saz döretýäňizmi ýa-da diňe çalynan sazlar çalýaňyzmy? Ya özüňizem aýratyn döretip durýaňyzmy? Özüm sazlar döretip durýan. Ine bu Ykjam Dübeýde Şammyýew. Häzir bir kiçik ýaşly mekdep okuwçysy ýöne bir döwlet derejesindäki, welayet derejesindäki çärellere Türkmen milli teleradio ýaýrymlar ýanky ulgamyna ýaşly kanalyna getirip sazlaryny, aýdymlaryny ýazyp etdirýär. Şonda şoň aýdýan aýdymlarynyň esasy bölegini özüm sazyny özüm ýazýan, özüm düzýän. Ondan naşaram bir kuşany saz eserini ýazdym. Bolýalaganna gepleşigimiň şu ýerinde şirna wadasyňan ajaýyp sazlaňyzdan ýene bir näçesini çalyp berseňiz ören hoşal bolardyk. Başysyny.
çalp beren taýdan üçin size köp sag bolsun aýtjak. Alaga indik sowallarymyza geçýär. Sadurallaryň hemmesini bir adam diýip göz öňüne getirseňiz, türkmen dutaryny şoň niresine hasaplardyňyz? Bir bütün dünýä bir saz Ural saz sunuwatyny bir adam hökümine hasap etseň, bir şonu bir aňarsyny bir ýaňy belek geçirmeli, aňarsyny müň ýyllıklardan aňardan alyp gaýdan türkmen dutarmyň. Näme men şo sunuwatyň başy şo sunuwaty bir herekete getirdi, şoň ýüregi hasap edýän. Ýüregi. Bir sunuwatyň men öz şu sunwat dünýäsine gelip sunwat älemine gezip ýören wagtymda her bir zatlar şu sunwat barada döreşler barada her hili çeper eserler ya bir tarihi ýazylan bir beýanlar bolýar ya bir beýleki döwletden alan bir şekilli bir näme bir tarihi maglumatlar berýär. Habarlaryny hemmesini dinlämde Türkmen dutary gadymyetden bäri tarihda şu saduralaryň içinden şondan aňarsyny kän bir kakylyp çalýan saduralar görünýär. Şu bir döwürde şon Türkmen dutarynyň bir başyna alyp gaýtýan döwründen aňyrrakda bir kakylyp çalýan saduralardan beýleki saduralar kän bir maglumat ýok. Emma şol Türkmen dutary şon ýaly ýerden gaýdansaň men şu saz sunuwatyny birinji bir herekete getiren diýip özüm hasap edýän, şoň üçin hem saz sunuwatynyň ýüregi hasap edýän. Ýüregi diýen. Alaga biz bilýär, siz muallim köp çağalara saz çalmany öwretýäňiz. Ine köp çağa şeýle tiz öwrenýär, köp çağa bolsa şeýle haýal öwrenýär. Şeýle ýagdaýlarda näme etýäňiz? Çağalara ýanky bir sazlar öwredende bir ýat adamda bir ýat diýip bir ýadyna galmak bar da şunu tiz kabul edip tiz ýatdan çykarýan görnüşi bar. Mun giz alyp hem türkmen daşa ýazylan ýalylar, mun ýaly bir giz alyr ýöne haçan baryp sorasaň bolýaly jogab berip duran bir ýaly bir näme öz aňyna daşa ýazylan ýaly etýänler bar. Tiz alyp bek saklayanlar amma bulan içinde esasy häzirki bir dünýä tehnologiýasynyň ösen döwrüni esasy okuwçylary maslahatymy gaýtalap dinlemek. Dinläp şoň esasy özenini aňyna salmak, bizem oňň çalynyşyny, basylşyny öwredýäs, oňdaşyndan hem dinleýärler. Hemmedat boldum edensoň onsoň kemçilikler düzedilýär. Ýanky bir kem masalan bolýarmy, owazynyň bärekden aýtýan ýerler bolýar, şo zatlar düzedilýär. Ýöne esasy şol muallimam öwredýär, halifalaram öwredýär, ýöne onun daşary ýerginsiz dinlemek hem eliň alyp şonu gaýtalamak. Ýerginsiz sunwat saz diýilen zat haýsy bir saz ural alsaň hem ýerginsiz gaýtalamasaň Türkmen ağaň bir nakyly bar. Eliňe saz uralny alyp bir gün çalmasaň halipaň biler diýär. 2 gün çalmasaň eneňe taň biler diýär. 3 gün çalmasaň bütün elem biler diýär. Türkmen ağaň aýtmadyk bir atalar sözi ýokda, hemmesine aýdylyp goýulan şon ýaly ýerinsiz günnömlük gaýtalap durmak, dinlemek hem erjellik etjek bolmak. Siziň özüňiz alaga günnülük saz çalýaňyzmy? Hukman nep öňüňizde şon maksat tutup goýýaňyzmy, çalaýmaly? Günnülük hukmany saz çalaýmalyň özünde maksat bar. Günnülük şon çalmadym diýemde 1 sagat elime alýan. Dutar saz uralmy çal inni ýöne bir goňşy döwletden sazlaryny bir çalıp öz sahipamyza goýup halka ýetirjek bolup dutarda şonu ýerine ýetirilýänini görkezmek üçin inni ýanky öňkü 1 sagatyň üstüne ýene 2 sagat minip bolup 3 boldy. Inni 3 sagatda şol elime alyp şonu işlemesem
şu ki ediyen işlemi yerine getirmek kıyın ağır düşüyor mümkün değil. Sonuç için impetinden bir 3 sağa da elinde olmaz sağ durun. Bir sunutun anırsı yok da neçe öğrenim ediyen yan olin anırsından çıkan zatların son göründü. Terden hovan darıp bir neme bir yaydan teret duranın bilmeyen alayan da mun anırsına öziyeten o. Bir yönü esası bir sunuttu bir halifa hükman gerek. Bunu öğreten halifa düzgünni, tertibini, hasabını öğreten halifa bolmasa kıyınan sağın bir kevar bağışlar olya, kevar sadanlar olya gayvana bir dinlemek arkalı özlerinin bir eştiş kuyunun güçlülüğü sebepli dinlemek arkalı öğreniyor da şunu bir adarak şunun bir kemirek yerine getirilen yerler var. Şonu yalı bolmaz yalı işte nerimizde görün nerimizde bir de bir düze düş beriyaz. Ondan kalanım şonu yerine getirmedi yalı yalnız görünüşün öğrenmez yalı bir halifa şuna hillip bir öğreniladın halifandan soramak katı bir ululat bir halifa değilen bir öz atağından son iyinle seni durmuş o seni bir özünü bir kere bir dün yaşayışına geleceğine bir uğurtturan sen morlimun halifan sol. İslenli günerde de şeyle. İslenli günerde de son yali sunmatta da sonunun bir derecede son yali yönü öğrenen zaten eden zaten hükman halifan var olsa sonunun maslahat edip dinledip halka yetirmeken bir belli bir geçmeli mendillen geçirip ondan halka yetirmeli. Doğru öyle ala gepleşigimiziň şu ýerinde saz öwrenmekde başta geçiren iň täsirli wakalarňyz bar bolsa biz bilenim. Söhbetde şolay taňyz. Saz öwrenmekde täsirli wakam da ama kıyınçılık ana täsirli waka hawa bir öwrenemde şunýar bolup bir saat ýan bir saat sunuty bunu öwrenmek üçin birinji özü berilen bolsun diýär. Bir Allah tarapyn bir şo sunuta okuyup berilen bolmaly. İkilenji özüň şonu etjek bolmaly. Üçüncü şo etjek bolan zadyny urup durýan enata gerek. Dördüncü şo zatlar sana öwretýän halifa gerek. Ondan soň şu basgançaklar tepkitler geçip ondan soň halka çykansaň sen ediyen zadyny halka dinleder ýaly etmeli, ondan soň sen dinleýiji halk gerek. Şu zatlary geçirýän şoň üçin saz öwrenmekde bu ýatda galan pursaty esasy şu zady çalyp öwrenende plan zadam öwrendim diýip bir özüňde duýuwy şatlyk özüňde duýuwy emele gelýär. Sebäp ilk wagtda bir ýaýdan ýan bir agyr saz öwrenjek bolsam soňdan soň şonu öwrenip çalýan bolan bir ýeňinde bir agyr daş aýrylan ýaly bir özüň bir ýeňil demek diýen ana iň gowy duýgu şol. Hemen bir sazyň köpelýär bilýän sazlaň. Bolýar geljekde dutar saz guraly bilen baglanşykly nähili maksatlaryňyz bar? Gelecekde bir dutar saz guralyna häzirki wagtam ýetýäs. Bir dünýäň ösen aýdym saz tehnologiýasy, aýdym saz gurallary bilen bile goşup edýäs. Ni bir maksadym bir bütün dünýä bir belli bolan bir Ýewropada bir Rus döwletinde oňşy döwletlerimiň hemmesinde de bir tarihda ýygy goýan bir büyük kompozitorlar bar. Bir arzum nesip bolsa bir şolaň çalan simfoniýalaryndan şonu bir goşup dutara da şu taýda dutaryň öz ýeriniň barlygyny bir görkezmek, şonu içine salmak esasy yerine ýetirip bolýany bir halk görsün, biziň saz guralymyzyň şeýli beýikligini diňe bir öz halkymyza goý ýeriň ýüzü görsün. Ady belli simfoniýalar, ady belli bir ululu edilen işler, eserler bar. Ondan soň şoň bilen bir hatarda da
Häzirki döwürde bir ýylla bütün dünýä boýunça ady belli bolýan bir sazlar bolýar. Bularym bir deň hatarda bile ýöretmek gelecekde onu tutýan maksatymyz şol. Bolýarlaryna gepleşigimiň şu ýerinde Şirnowada siňen ajaýyp sazlaňyzdan ýene bir näçesini çalyp berseňiz ören hoşal bolardyk. Baş üstüne. Yerine yetirip beren sağlaňyz üçin size köp sag bolsam aýtýas. Indik sowalymyza geçýäs. Dutar saz guralynyň sesini adamyň durmuşynyň haýsy pursatlaryny duýup bolýar? Bir dutar saz guralyna adamzadyň bir saz bilen şahtalanana da gerek. Gaýgylanana da gerek. Bir
Ya da o tam dinç malayına hem sadinliye bir ululu yenişlere de urukturan saz. Her varda saz bilen beyan edip bolya bir tarihte bolup geçen bir tarih vakalar var. Şolary belli bir halifalarımız saz öğrettir. Şu sazları çalanda ya dinleyende ahnalı var varsa son öyle geliyor iştiye sonun. Bir yüreği dolup kıynan bir da gaygı çekip duran adam şol sesleri eşlerine gözümden yaşın aktarını bilmeyen hali. Şatlıklı havar alıp bir beğenip barya kadayan ki şu bir sade eşlerine beğencinden hem göz yaşakken yer oluyor. Duyulun hemmeti şu dutarın 13 perdesine cemlenen. Şu 13 perdenin içine haysa duygu diysen yerine getirden son barçık gel. Barçık gel diyelim. Son için bir Türkmen ağam bu karagazma diyen bu dutarının onun anlatına yetmek yok. Elbette. Bizim bir bilyenimiz yani bir kuşan görünüştü çekiyor dedi var yazsa onu ütledip otursan demezsen kim anlatından yine neye çılat yatın tak bizim o göz yetirip bilemiz yok. Öyle nesip o da sünni işler. İşler yani. Kıyınçlı yağdayda kıyın fırsatlarınızda sağ size ne hili tesir etti? Kıyınçlı bir kaygılı fırsatlan eline sağ alıp çalan vaktin yüreğin dolup duran bir kaygısını, gamını ayırıyor. Bir sana yenilik veriyor, boşluk var. Hiç bir zat bir elbet yağdayda değil, nesip olsa hemme zat kov olur. Bu da geçer diyer, şunu sana bu da geçerden kaygı çekme. Çal bir yüreğin iğnesini yankı eline sindirip perdeden alayan seslen şu içindeki kaygının, hasretin hemmesi çıkarıp bir içine boşluk veriyor da bolların nesip olsa inşallah hemmedat kov olur deyip ödüğüne şey diyenin bilmeyen hali. Çal sana bakışı diyerler. Hava çal sana bakışı gamlansa da şatlansa da Türkmenin bakışıdı mı da ama yanına ulu yine bizim bir tarihi eserimiz, tarihi şahsımız şükür var şey. Leşker çekip iki tane bir devlet adamları seviş edip nice pida bolaymalı yerine bir dutar alıp öyle hem ne dedi uruşu yatırıp gidip edilmeli işi bir dutar beni edip izine dolanıp geliyor ondan ulanmır. Şokino şeyle ulu tesirgarlarda her or yaşı islenlik kiçi olsun islenlik ulu olsun şeyle go kino şu. Kino'la go'su içindeki eserler, saz eserleri onunun oyu. Alaga indik soğalımıza geçe sazların hengi adamın haysiyetini canlandırıp bilir mi? Sazların hengi adamın haysiyetini canlandırıp bilir. Belli bir vakanın beyan edip bilir. Bir meclis maslahatı onun beyan edibilir. Sazı bir doğru düzgün yerine getirip şol düzülönünü, çalınanını durmuştaki her bir zadi suratlanıp bolya, görkezip bolya. Misal üçün şadiyan adamın haysiyetini ne hili saz beyan edip bilir? Bir şadiyan adamı beyan edecek olsan Türkmen sazlar var bir sallanan özelliği maraliyeli deyip çalyalarda Novay perdeden bir aşağı inip bir çal tengde çalıp gidersen bir şatlıklı adam bir halk sazımız var at çapar mınning dersen atın çapıp barayan ses olup barayanlar ama 5. perden yukarı kutarını basıp den ses çıkarıp hiç böyle inersin onu gaygama yırıp gidersin. Bu herdinin öz beyan ediyen sazlar halifalarımız dörüdük gidiptir bize çenini biz dine doğru yerine getirbilsek kolya. Şol edilen zatlar doğru yerine getirip şagirdleri öğretip halka doğru yerine getirebilsek şondan ulu iş yok bize şu an. Döredilen zatları doğru düzgün yerine getirmek ulu
bir bizim öňümüzdäki borjumuz bolup durýar. Elbette. Ona näme alaga gepleşigimiň şeýerine ýene mümkin bolsa siziň bir näçe ajaýyp saýlaňyzy dinläýeliň. Başdyna. Senan ay koynuň içi meňler goýa bahar ay oyny demes tanım ýene hey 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 geldimmi Waqtoyip ay tenneme ağlar sendürplerim yayvav zülpülerim şanım yene hey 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 geldin mi geldin mi oh hay
yerine getirip beren sağlaňyz üçin size köp sag bolsunuz aýtýas. Indik sowalymyza geçýäs. Durmuşuňyzdaky iň unudulmajak ýatdan çykmajak pursatlaryňyzy haýsy saz bilen baglanşdyryp bilersiňiz? Durmuşumuzda esasy hemme sazlar yerine getirýärken bir Türkmeniň toýunyna, bayramyna oturan bir mereken bir aýdýan sözi bar da. Bara iň soňunda bir toy jemläp, indi şunu aýdym bilen jemläýän bolyn. Bir oturan mereken bagşaga özüň oýunundan aýdyp berdi-de. Özüň oýun. Bagşyň özüne oýuny, sadandan özüne oýun, sazy ýok, bagşyň özüne oýun aýdym ýok. Bar halkynky, bar dinleýijinki, şoň üçin ben saatlardan, aydımlardan bir öz durmuşum bilen bağlap bilerim ýok. Bunu hemmesini yerine getirýän bolyn. Ondan bundan içinde şunun bilen baglanşykly bilen mokda. Her hili geçilen ýollar we edilen işler ondan sağlam baryny beýan edilýär o zatlar. Şoň üçin. Innalaga saat bilen baglanşykly däl sora öğretmelýär-de kysmat diýip näme düşünýäňiz? Kısmat be deme bizim bir ata-babalarymyzdan kalan ýolumyz, ýöregimiz, düşünjämiz. Türkmenaň bir öz girmiş kymma adamyň. Bu öz bir düzgün tertibi we her bir zat kısmat bilen maňlaýyna ýazylanlar diýär. Her bir zaty dogry kabul edip dogry düşünmek ana şu kısmat şu. Gelen bir zata gaýgy çekme diýe bana berilenler, ýazylanlar diýe. Şonu dogry bilmek, dogry düşünmek ana şol adamlardan kısmaty. Ben şonu şeýle hasap edýän özüm şol her bir zata dogry düşünüp, dogry kabul etmelimin kynçylygynam, şahatlygynam, gaýgysynam, yeňilliginem hemmesinem deň derejede kabul etseň ana şol öz bek akıllar şahyrymyz Piraýyň bir getirjin şutaýda aýdyp bereýin. Başysyna. Kısmatyňa kaýyl bol, çäreň ýokdur adam zat diýe. Ana Piraý şey diýe. Öz durmuşuňa, ýaşaýşyňda nägile bolma, kısmatyňa kaýyl bol, çäreň ýokdur adam. Gysga söz bilen aýdamda şol aqwal bolýar. Alaga gyzykly, täsirli söhbetiňiz üçin size köp sag bolsunuz aýtýas. Şeýle gyzykly söhbetdeşlik geçirdiňiz, owadan saýlaňa çalyp berdiňiz. Ýene bir gezek çaklygymyz kabul etgelen üçin size köp sag bolsunuz aýtýas. Ine biziň gepleşigimizde her bir gatnaşýan mehmana ýürüýte bize himayetkarlyk etýän himayetkarlarymyz we olaram size ýürüýte öz ajaýyp sowgatlaryny uratypdyrlar. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine şol ajaýyp sowgatlar size gowşuraýalar. Ine alaga ilkinji bolup bizim öz ýurdumyzda ýerleşýän Katmer kafesi size öz ajaýyp süýjülüklerini uratypdyrlar. Süýjülükde çay içersiňiz, kabul etseňiz. Ine ikinji bilen ýüpekçi hojalyk jemgyýetem size öz bol brendini uratypdyrlar. Ine bolsa ziyat bir süýjülük önümler size ajaýyp süýjülük tortuny uratypdyrlar. Ine bilen bossan konsept. Öýüňiziň gözelligini, gözellik goşýan ajaýyp sowgatlaryny uratypdyrlar. Sowgatlaryňyz nesip etsin. İlk ölene Turkmenportal web saytyna çaklyk edeniňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Şeýlede ulama himayetkarlyk etýän himayetkarlygyňyza da köp minnetdarlyk bildirýän. Gal bersede sözümiň şu ýerine biziň milli medeniýetimiziň hak howannary, milli liderimiz, gahrman arkadagymyza Türkmenistanyň hormatly prezidenti, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Goý milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň başlardyk janlar sag işler rowat bolsun. Gelecekde de gowy saatlar bilen siziň öýüňizi, ojagyňyzy bedäp durmagy bize nesip etsin. Sag olun. Ine mehriban tamaşaçylar görüşüňiz ýaly Durmuş Duralgasy gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny ýadga geçirip gotardyk. Bugunky täze sanyny ýadga geçiren ýerimiz bolsa Sultanlykda geçirdik. Ine Sultanlykda şeýle ajaýyp süýji tagamlar bişirilýär. Sizem gelin mehman bolun. Eger Durmuş Duralgasy gepleşigimizi görmek isleseňiz Turkmenportal web saytymyzda, YouTube kanalyna şeýle de belet filmde tamaşa edip bilersiňiz. Ýene kanalyna görüşýänçek hoş sag bolun.
görsem tıllay saçın. Sana vurur yalkıntalar, ayı tonur yüzün o filar. Bir görsem deyip göwnüm alır dayey, barıp görsem tılla taşın. Bir görsem deyip göwnüm alır dayey, barıp görsem tılla